Wağın nesihat etmeyen, onu dinlemeyen bir akıllara mağtum ola tamın näme diye. Mağtum oli döwran soňudur adam. Lahat atlı öýe goýarsyň gadam. Siz manysyn anlamaz bir akıl adam. Danalaryň aýdan sözüne degmez diye. Bak, döwran soňudur adam. Yani insan bu döwrany süre soňuna barjaktır. Soňuna barmam niye? Lahat atlı öýe goýarsyň gadam. Bu döwranyň soňu var. Döwran sürerdiň soňuna bir ädim etmeli, lahat atly bir jaýa gadam basmaly. Şo berzah alemi baro. Şo taýda soraw jogap etmeli. Şo taýda erwetligeden morzam Allah taklaryň azap baro. Allah'ın azabına duçar bolmajak boldum, rahmetine duçar boljak boldum. Şu dünýäde rahmet diýilen ýolun ýöremeli diýip pikirlenýär. Bir akıl bolmady ýa. Söz manysyny anlamaz bir akıl adam. Yani bu ýokurda aýdylan mana döwranyň soňu bar, soňda lahat bar, o dünýä bar diýilen sözi anlamaz bir akıl adam. Akılsız bolsa anlanakda, düşünenek, kabul edenekda. Dinlemese de izinden sena akılsız, özüm akıllı ýalak tumşugyny ýokary galdyryp gidibilýän adam amma. Allah'ım olur ýalak bol mahlukdan Allah saklasın. Bizim Türkmenlerimizde ansat on ýaly tumşugy ýokarylary, ýöňsesi ýogunlar ýokdur. Bolma bolsun. Baram bolsa adalyp ýöňsesi ýumşap tumşugy aşap düşüp Allah'ım hidayet eýlep erwetlerini islah eýlesin. Amin ya rabbel alamin. Şonuň üçin ey cemaat, alim ulamalarymyzy dinlemeli. El-ulema warasatul enbiya diýip peýgamberimiz ýöne ýere diýenek. Şu günümizde Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ýoluny tutýan alim ulamalar dinlemeli. Maktumla tamam näme diye? Er ýanyna geçsen erdek bolarsan. Şula dogryny bilýär, şula Kur'any bilýär, şu hadisi bilýär, şu alim ulamalarymyň ähli sünnet we cemaat ýoluny bilýär diýip dogryny bilýär adam bolsa ýanyna ilmler şol er diýen ol bir zatda çempion bolup elini gyl salyp oýna bilýän bir batyr, her kim görünýär bir heder edýän, çekinýän beden teriye tarafından çekinýän adamsyň edel, diýip hak bilip hakyň ýygyny gylga bilýän, ajam bolsa hakykata aýdyp bilýän, ajam bolsa hakykat tutup bilýän, ne hakykat zatdan, batyl zatdan gaçyp öten, gaçyryp bilýän ana şo erdir. Şoň ýaly äriň ýygyna düşdüýär mawtummatamyz, sene merdek bolar senniýe. Şoň üçin gaýrat etmeli cemaat.